Assalamu alaikum ehvan vatandaşlar, idi dinleyiciler, Ayrat'ın YouTube kanalımın ağzıver dinleyicileri. Tuğulümü her gedek geçileniyor gepleşim koyumda. Asarına tesirarın yazyanı, o mihman sağırayın, o sunu sağırayın deyip. Ustaydı bir nərsi tani dinleyicilen, bir haişeden mihmanı yürüytü, senin haişeden mihmanını sağırdım. Elbette umumu tesirleri cemlemde 2476 tane adam tesir ettir. Mümkün olsa geçileniyor gepleşige Türkmenistan'ın at kazanan artisti Atacan Eyüp sağlaydı. Atam o dinleyicilerin ayış etti. Gepleşte hoş gördük ne geçileniyorum teada tanına. Atam gepleşin başında men sana ahri gönç Allah nazar toparının adından şeyde ö dinleyicilerin adından hatırlayan tavortuna diyen sebebi bir näçe ö muştoqlan hayş etdi gönç şeyle Atacan Eyüp Sağray, Atacan Eyüp Sağray hayş ettiler. Ne käbir testirde asanlı yazmakları mümkün geçileniyor Atacan Eyüp yaş demeydiyden sonra video çıkar. Mehribanlar tuğulama yaşlığına qaramazdan hormatlı arkadağı qahraman serdarımız meşhur tadanamız Atacan Eyüp ve Türkmenin altınatır ve atlaşının yengisi İdiyan Süreden ama Türkmenistan'ın at kazanan artisti diyen adı hormat bilen daktı sebebi ola adam yol geçmeden daklayan atlar atam sen şu atları kat münasip bolan olduğunu sebebi şu kiçiliğinden toy sahnelarda bağışçılar bilen ustadlar bilen mavi ekranla devlet şehirlerimizde oğudan konsertlerde daşarı yurtlarda Türkmenin baydağını parlatıp kaydana olan son şimdi sana yeni bir edek gepleşin başından katıllığa minnettarlığımı bildiriyen şahir paylaşım nesip etsin. Atam nerede yadallıydım ağam gelliydi stüdyamda yada yelliydim ne öyle stüdyam Atacan Eyüp stüdyada bu neme yaz etmek nesip etti. Çakırım yok demediğin için katı minnettarlığımı bildiriyen atam ömrüm uzak vurdun canın sağ olsun atam inni sen bir näçe gepleşiklerde hemen gördüm mavi karanlı. Yönü YouTube kanalı için netlenen gepleşiklerde hemen kapat gelem yok ya. Yok birinci edek mi? Ha ilkin zor men ya. O YouTube kanalı birinci. Ömrüm uzak olsun atam ömrüm uzak olsun. Inni gepleşimin başında bir ödüm vardı bir qayıt tanıştırmaskalan vardı o bir emmeksem elbette bilýän dünüm sungo dişlerler köp tanıýarlar. Angrayını elbette ne olsun hot maskalatı bir näçe ustadlar bir halifalar öz ağalan bir näçe halifalarken Ayrat'ın kakan pahiram tuğulamına ömrünü sungo içinde gelenle bir özüm vardı bir çikin tanıştırsam mümkün vardı. Atam yeni bir daha diyattı dayın arkayın erkin arkayın gurulu sözmeli. Hiç yılda arkma tolgun mu? Sayına o könün savur. Kınlar mesela doğulun senesine mi adayısını iptira bilemem. O nor näçe bir kısan adam yaptır tesirlerde. Men yanvar ayının 16'sında 93-njy ýylda doğulan. Orta mektebe tezenini okuduk. Ödowamda. Haýsy tezen etrafynyň? Tezen etrafynyň ağalan ogasynda. 3-nji orta mektepde. Tuğulama. Ondan Ödüňiz näçe dogan? biz jemi 9 dogan. Tuğulama. 7 dogan 2 gyýyp. Körpe ödüňiz. Menem körpeler. Tuğul görýärmi? Körpe bolan soň var görýärmi? Tuğul yüz jagda bygnyk galjaklar. Tuğulama gatdy gowy. Käbäň zansaňmy? Gowy ajanemy. Kakam pahir boldy, ejem bahir. Ýakup. Ýakup. Hawa. Sunat maskalaty. Sunat maskalaty ağalanmaz kakamyň insiba Ahmed Eyüp baramanda duran çalýady. Iň ulagam maksadam klawisda duran çalýady. Maksad Eyüp. Radnoy ağam bolýar, dogry näme? Maksad Radnoy ağam, Ahmedem kakamyň jypy bolýar. Atgo näme? Eyüpler diýende tanamayan ýokdur. Ähli esenge döwlet ustadlary, merhumlar tanaýarlar, sebäbi ömrüni öldür, toýhanalarda halka hyzmat etken ustadlar nurşunda ýatsynlar. Inni atam. Käwat internet platformalaryna bir kiçiräkken dipli, yenili surat, maňa şo gyzykdy. Bir dipli suraty düşüpdi, gaptanda da mollumyň wamy. Hawa. Näçinji ýyllardy sol? Ama 2003 mi 2004 şo berapdir. 3-nji 4-nji klas kan diýende şo. Kim alyp berdi şo dip?
Kim berdi? Maňa şo dep gylykly. Şo dep ağam baky getirip beripdi. Aşgabatdan. Kiçik akam şun ýaly ýanymda da. Baky. Şoň üçin menem bakyň owuljugy Dawutda. Sägirdi. Şonu ýanymdan aýramak da elmidem. Salp bereni barabanyňa sowgat berdim öýdi. Evet, salp beren barabanyny menem oňa berdim. Hazat ýok da dünýede görýärmi? Görýärmi? Ölüme bah. Baky getirip berdi seni. Baky getirip berdi. Haja jowadym kelläň işledýän eken, benim sagalym bolsa, inin gowsadanna bolsa, ýöneten ýekece dep beripsiň. Atam bütün barabany beripdir sen oğluma. Netibesin Dawutjanam, o toýda çalsın. Inni ilkinji gedek toýhanalarda dep çalıp näçin jeler çykdy? İlkinji gedek bara toýa Irak çykýardy. Biz şu ikinji, üçüncü klasdan bäri çykýan. Men Men o wagtlar näýlek toýa çykyp bilýänmi, toý sogamakdym da ýöne baryp bilýänmi, her gedek baryp şu ağamdagy da toýa gitse. Baryp menem çalyp göreýin dip. Haýsaýdym siňany çalym birinjide. Ýatmyşam. Yaş wagtlarymyzda, çağa wagtymyzda aslo. Eş o wagtymyň aýdymçylary bardy o wagt. Belli aýdymçylar däl ýöne. Ýöne o wagtda toýlama soňup beren aýdymçylar. Men sizi 2008-den bäri tanýar. 2008-den bäri dol men toýhanalarda görýärdim. 2007-lerde de edil ýanyňyzdan görmesem hem toýda apetlerde, toý ýazgylarda kän gabat gelýärdim. Men ilkide Ahmet Eýüp oğulları diýdim. Ahmet Şanyň oğulları diýdim. Familiýa Eýüp Atazanyp ýaş oglanyp, onuň soňlar bilim sebäbi sen ağamyň gullukdaşym da bäşim. Bäşim Eýüp. Birinji gedek inemen sunaýdyn, durdur etek. Ýöne men sen ondan öň gördüm. Näçinji ýylyň aýdynmy? 2004-nji ýyl. 24 ýyldan harby bölümde 2004-nji ýylda bäşim Eýüp gullukdaşym bilen Persiyaga bardylar. Kimdigini maýdynmy? Ejeňiz bardy. Men bardym. Sen bardyn, gidije oglanyň. Biram Ýazmurat bardy. Ýazmuratmy kan? Ahmet bolaýmasyn? Ýok, Ýazmurat. Ýazmuratdymy? Ýazmurat. Ýöne ejeň bilen sen bardyň bilýän bir ak gözülje bir togolojyk. Sebäbi men näme üçin bilýän maýdynmy? Mara bardy. Marda, gön porqaqrana, gön neme ýanky kanalyň gapdalyna durşsa, ýadyma düşýärmi? Inni men näýlik gördümdi? Şu Persiyaga okulyny näme o wagt atam telefon da ýok. Ondan men idimden Persiyaga baryp bilmediler. Sebäbi habar ýetirip bilmedim. Az çeto bolan soň 2004-nji ýyl haçystagyny aýtyp berjek, kalendaryňa girik göräý. 21-nji dekabr bolmaly. 21-nji dekabr. Ondan idimden adam gelmedi. Ol men komandirime haýyş etdim. Men kepmen arýada çykaraý dedim. Ýollaşy leytenant dedim. Näme üçin? Ay git men idimden adam gelmedi sara onu dedim. Ýok, gynanma, ýok. Men kepmen arýat goýdum. Narýatda durdum. Soğun. Giri ben söyleyip edeceğim. Siz Ýazmurat bolmagam gaty mümkin. Ýazmurat. Ýazmurat öýdýär. Ya dol ýazmurat söýlen edeceğim bilen sen ýadymdan çykan ok. Oturup ondan söýdip bäşim bilen gümrüýamyr etdiňiz. Näçe bu jaşary? Ýadymda da. 22 ýyl. 21-nji dekabrdyr şol. 22 ýyl. 21-nji dekabrda 2004-nji ýyl. Janyň saýwasyn atam gepleşikden görýärdiňmi? Geçilen ýollar. Aýratylym haýsyny örjetip gördüm. Ýadymda galan. Täzelikde ýanky atamdan kyn gördüm. Pelwan Halifa başlap birde çalypdyr. Onuň ýaňy Babaday hany jowlanyň nemesini gördüm. Geçilen ýollar görenden hem halifalar bilen ýazdy. Aýken Pelwanyň özüniň kynem gördüm. Gördüm. Näme bolupdy? Gyrk zoraglar bardyr. Inni men näme dedim gelýär? Gepleşik bilen gören bolsaň, meni gepleşiň başynda bir size kän bir soraw görüpdim. Mihmanlara jaň edýän. Sebäbi men beren sorawym olaram bermesin diýenler. Şu mihmanlara jaň etmek hak näme tügeleme bu sabır bollar görýärmi? Her aşağıdan ýadarlar, gonzalarna ýüregi üstüne laga bir atama bir saat saldyr diýerler bular. İlk bir saat salyp beräý. Böyle. Näýlik görýär bu?
Öyle. Onu o deme be. Ödürüden sağlamlardan ya näler sağlar sat berse ilki. Yok, özlerden sağlamdan çalmayın. Men bir meşhur bolan sağlary bir täze görnüşde işläp Öyle çalmaly işledim, gowy ýany. Asyl her kimin bir öz häsiýeti bolýar. Häsiýeti bolýar. Meňem bir köp häsiýetlim. Iň esas häsiýetlerim biri şu köne sağlary täze ögüşgün bilen çalmaly. Sotalar yatmasın ýarsynda. Haway bir bilýärmi, şu köne sağlary bilýär täzeden işleýän bolan olýar bir täze faziýalyk bolup Ýoklardan döreden sağlamam ken. Men döreden sağlamam ma, ýene. Türkmen wa teleýanlarda bir näçe sağlamam diýip. Men özüm bir kustantyny bir şekilde geçirip berdim. Ýadymda barda arkada şäher açylanyna ýürüýte bir watanymyzy, ýurdumyzy, arkada şäherimizi, hormatly arkadaşlarymyzy, gahrman serdarymyzy wasp edýän ajaýyp sağlary şekilde geçirdik. Ýadyma düşýärmi? Onu aslında şu yetiştirenler ýöne ertiretsenler. Zaten tavatına tam onu istenlik bir saat o özüň bir haýsa salatyn gelse açdyna. Mehman tanışlar edilýärler gepleşigimiň myhmany, geçilen ýolun bu sanyň myhmany ene özüň şaýat bolup oturdymyz. Türkmenistanyň atgadanyň artisti Atajan Eýub ajaýyp sanlar bilen. Sağ ol, atam. Inni mümkün olsa ben bir telefonumu alıp bereyim oğlunlar. Ya ilki bir mihmanlara can ederi. Şu mihmanlara can ederi hem değil ya mihmanlar bağım hemen istenlik mihmanlara can ederi. Özüm can ederi. Şeyle mi? Hakiki olsun ne? Merdan Atayev.
Aleyküm. Merdan, wa aleykümselam. Gowmaýandalar, ýaşymy? Başkan da taraflar olmam yapsa. Ha, ýaşy, ýaşy. Merdan gurulaşyp bilýärmi? Tamam gel aldı. Ýok, gelip ben mara zaňa dotyna bar bilmer, näýe şu telefonnala. Hayda da. Suat geçilen ýörüň täze sany Türkmenistanyň at gadanyň artisti Atajan Eýup bilen ýazgy dotýar. Ha, şuňam kärdesin ha. Hay. Ya, dur atama berem okma garaşa. Merdan, eşdiýän beni inni siz Atajan Eýup bir soraw bermeli istenlik soraw. Men size şu atya öňünden jaňa medenlerden, SMS medenlerden istenlik bir soraw berýäňiz, ýöne şo soraw size täsir etsin, sizi gyryklandyrsyn. Yo, siz öýüňizde bir soraw atama bereýin, ya bilmeýän sorawlar vardyr. Mysal üçin, instrumentlerden berip bilýän, sallardan berip bilýän. İstenlik soraw men bilemok. Joga men gepleşim myhman Atajan Eýupdan alýan. Näde telefonu geçirýän? Selamünaleyküm. Wa aleykümselam. Merdan gowmy? Ýaşy, gowmaýadyň taplar ýaşymy? Jaňa. Da şükür seninkilerim gowmy? Ay, tuwala. Tawal, taňar ýakan. Hani bir soraw bermegindi. Yo, o gülküne gogda ter gülküden sonra olmaz geçer sonra o. Kıyınrak gerek duydahsızdan varsa kızıgam sonuna da mı gepmesin esas ödünüz o da. Bilemok, yani soraw bermeli, soraw geçtiğine vara. Ne tipada gepmesin inlik sanlarına senem çağıracak, onun sonra atama jaňadan, onun atam sonra aýdar saňa. Bula kıyın soraw berer men aýdaýyn şu atdan bersenem. Ya atandan diýerim. Ay diýeme. Ey. Yaman ne bolýan ekeni diýeme. Kıyın bolýan eken ha? Kıyın bolýan ekeni. Atandan. Bolýa arduwa metip bilýän, sen arduwa metip bilýän bolýa. Ey arwe daýna yürüpsen. Bolýa. Yürüpsen arwe daýna. Atandan Allah'tan ömrüň ulak bolsun, janyň sag bolsun. Taratlan başydyk bolsun, öýüň kömün Allah'tan ýören ýoluň hak bolsun. Ataýyn bilen bolsun. Tuwalama işinde üstünlük ömrüm uçsak tuwalama Türkmenistanyň akdaly merkezi illi Türkmenistanyň halk artistine almatyky üstün. Mene gol başlar sana ýar bolsun dost Allah'tan kaçanma teňsen. Sağda bolsun. Merdan jan, taňar ýakan döwletiň artynda. Minnetdardyr. Taňar ýakan, jan sağ bolsun dost. Sağ ol. Böyle guwunçy berýän dostuna. Merdan, taňar kadın oýaranyn bolsam ötün storýan ýeten oýasyňla ýatan närdin ata? Berekelle. Sarňy sawat, nan sen gow taýarlyk görüň, sen çagyrjak. Bar ata, bolýar. Bar Merdan, bolýar, daba. Sebebi, näme tolunýan näýdinmi? Öňünden aýdamak men. Öňünden aýsaňa taýarlyň bar, öňünden aýsaňa mara, onu edip Merdany deýişgürrüňde bu ýöne häzir onuň jaň edýärler. Näme soraw bereýin edi? Menim ýasama da halam ýanladım. Emme zat yer ber bolmaly. Elli şeýle soraw size. İlkinji mektep ýylyň çağırlyk ýyllaňyzdan mollummy? Şo mollumyň ady kim? Kim şo mollum? Suratdaky mollum. İlkinji mollum, ilkinji halipaňmy? Ol bara suratdaky mollummy Gaýgasyz Kakajanow diýip bagyşy bar. Tanıýan. Hawa Kakajanow. Gaýgasyz Kakajanowyň ýany bilen gelýärdi şu iki san dipçi. Daýdara da poma halka balakly, öňe iyide ýörer.
giyin poma halkavalak, yok ortada sarı köynük, kızıl köynük, galstuk köynük, moda taşa var. Böyle kuştküllü bir troyka da ya. Ha, o kiletsini. Şu sen depçin bir yırtta şu. Hadi yazma seni. Hadi. Ya geldim kara. Yad geldi mi? Okudu yad mı? Yok okudu nokta. Ol şu suratam nimedak suratta şu. Ya Toydak dep salyan adam, dep salyan halifalat biyan var. Şaydın mı? Yo men her toy bolsa var hukman şu pritsepten düşemakdım men. Şeyle mi? O her toy bolsa hukman. Ondan pritsepten düşürýänçilerim var da bilýän. Ha, sağaları. O. Ay tanıştap yedim da derden. Evet mi? Şu pritsepte düşülen surat şonam toy teleşke diýetmä bilýän. Ha, Toy teleşkede düşülen surat şon. Düşündüm. Inni siz isasy saz dep saz uraly aýratyn haýsy halipadan öwrendiňiz? Depi birinci Hak Halipam diýilýär. Birinci öwredene kakam öwretdi. Ha, kakam dep çalýardymy? Yok. Kakam gitara çalýardy. Şeylem kanýarmy? O tar uran çalýardy. Onuň kakam ağalam öwretdi. Ahmet bilen Maksad öwretdi. İkisine. Onuň Ahmet bilen Maksada men kiçikam diňe şu Nur Meriýe difunladyň ýanyna çalýardylar. Men diňe şu kasetelerden, atlardan, zapislaryny dinleýärdim o wagt. Olara berdi, Aşgabatda. Men hem o wagtdym da tejenne. Ahmet Sanyň sana ille ýaneldir o. Onuň ýatyr kak gelip gitdiler diýip ertesi gün eşitip galýar. Bilýän giýje gelýänler da. Aýna toýdan çykyp aýt tejenne toýa baran wagtlary ýer bir öýde geli bir salam edýänler, ýene ertesi gaýdýanlar da näme? Yo şo giýje gaýdýanlar. Ondan sebebi atam Nur Muhammed Merez diýilen bir ustad günne unaşy Türkmenistan durluk kunjağına toy soğuk gaýdýardy. Dogry dämi? Aha, ondan aýnyň bir gün şonu ýaly giýje gelipdirler. Aha. Menem ýatyrkam tuzurdylar. Onuň şu çağa wagtyň bilýänmi? Her kim Kalyk zora udi. her kim bu kakuwa görenýän soň, bu kakuwa görenýän soň, bu ne görenýän şeýle gitmeli. Onuň men arabiski ritmi çalyp bilemokdym jowap. Bilemokdym ha. Ama şonu ýaýlakdygyny bilemokdym da şu islenlik zady öwrenmek üçin biri birinji görkezmeli. Yok, mansurat da sağa da bermedi. Ýasa. Awana şu bir giýje şu bir ýerdejik şu Ahmet neresini bilýän görmek nisip etdi da giýjeler. Onda da şu kakam şu arabisk ritmi çalyp bilen o şuna bir ýerdek çalyp görkezýär da bilýän. Ona şu giýje bir ýerdek. Barabanyň badymy? Yok, o barabanım yok. Yok, ýekece şeýle depim var. Diňe soňyň ha? Ha, görgedik ha. Oňa da bar kakam pahyr. Nime çekip berdi? Plastikada o wagt ýokdy bilýän. Bolsa da gytdy hem gymmatdy da. Ondan oňa şeýle nimeň hamyny çekip berdi. Kiýin hamy diýip ham çekip berdi da ýüzüne. O wagt awçylarda da bolýar da ham bilýän. Eýlemeli uğurba. Şu eýläp. Kolege da guratmaly, eýlemeli. Gaýnaw suwa watyrıp. Çektirip ham çekip berdi da. Şo depim bardy men başga depim ýokdy. Ondan diňe şo soňondan bilýänmi şo Ahmet kakamyň çalyşynylaryny görüp höwüslenip kasetelerde dinläp soňondan nimäge geçip başladym da. Bilýän tallan taýak ýasap balonna çalyp başladym da. Aýdym açyp balonna da çalyp şeýdip. Näçinji ýyllar ýadyma düşýär? Ay şol 2005, 2006. Ondan soň agalam bärik sögdä gaýtdylar. 5 milyon ýaldylar. 5 ýaldylar, hemmesi. Ha, hemmesi gaýtdy. Hemmesi gaýtdylar. Ondan senem galyň. Menem galym. Ondan soň maňa Ahmediň çalan depini alyp berdiler. Aha. Ýa-ni Ahmediň Alesiz dama 5 diýip depi bardy. Aha. Ondan Ahmediň depini men aldym. Ondan şu adam başa dep mende. Näetme? Şu adam satdy. Bir çalangan bam kakam gezap bereni. Olamma. Tuğalam. O ýanky bakyň alyp berenem bar. Olam bar. Aha. Ondan şu dama 5 diýip
Alesis deme 5 diýip birinji baraban alyp berdi agalam. Aha. Onun şonu onam ırm edip Ahmet kakamın kynallıktary ırm edip. Ha. Bilen şo. Aýdym o wagt bara. O bir sana aymal baraban squada Ahmet Halipa ba, o dörtte Halipa ba, sana aymal adamlar var da doğru değil mi? Hakiki. Onun Ahmet Halipa kynalp berdiler. o Ahmet Halipa kynalp berdiler. Şo taýda bir zat aýdyp geçsek bolanary. Şo Ahmet kakamyň çalan sazuralyny alyp men täzeden çaldyma. Aha. Şol yüzde bir 35%, 40% täsir etýän eken öwrenýänler. Ne etdiň? O sebäbi şoň ýazan sesleri, şoň taýarlan instrumentin alyp çalsaň, düýünden başgaça bolýan eken. Ilki başga instrumentlerde kän çalyp görýärdim bolýan. Ali bilen oka. Kynda çalmak. O onu alyp çaldym many göni taýynjak da bilýän. Ha berdi beýlesen ýa berdi beýlesen ýa gero tapmak. Nurzan'ın ya toyda apetler. O şu toyda apeti boýan, kefem taýyn nurda. Aha. Onu gön çalaýmala bilýän. Ha planjy te 8-nji tesde mun çalpdyr, 10-nji tesde mun çalpdyr diýip tapmak aňsat boldy. Da. Onun ne çawatdyň içinde öýlen gow erkedip bir. Inna ýuwasyk bilen bir aýdymçylan gapdaryna bir gowlaşyp biljekler ýyllaryny diýip. Ay şol 2008-2009-da gowy ondan öňürakdyr. 2009'dan arkaýyn 2009'dan 7 ýyllardyr şo ýa Alesis baraban. 6-7 ortalarrak bolar. 6-7-nji ýyllardyr şo. Aha. 20 ýyl mundan öň bolýar şo. Näetdiň? Aňyrdadyňmy, bärdidimmi? Aňyrdadım. Onun gowan aýdymçylar ýuwasyk bilen ýöre wurady. O şo Kiç Ataş diýe Ataş Ölmuradow bardy. Onun Ahmet Buldok bardy. Näme diýerdi Ahmet? Ahmet Ölmuradow. Evet, esasy TJ'nin wagşylarında. Esasy giden wagşylanma ýaz geldi berdi bardy. Aha. TJ'ni. Kän gitdim. Näetdi? O. İlkinci toydan alan gadan zıngırıklı. Nähil duygular ýatam? Köşk duygu. Azan Saparov bardy. Onun Gurwaş İlmurat diýip edip mäne çäçede. Diktirler bardy da. Mäne çäçe Azan Saparov bilen ýatymlyk gitdik da. Toyo. İşte. Ne bir ayla var ayağım mutayda ýatymlyk. 4 gün çotayda ýa 5 gün çotayda ýyly toýdan ýa bolmasa 2 gün 3 gün toy bolýar, 1 gün boş bolýar. Diýince gal aýatýan. Çotayda galmaly bolýar da. Şeýdip toýa gidilýärdi. Ay kiçilikden başladyk ýöne Hudaýa şükür hemme adam soňundan miwesini berýän eken. Rahmetem çekken zaten. Rahmetem çekken. Rahmet, näme çeksen rahmet ýagar rahmet diýe. Inni gato Aşgabatda geldim. Haýtarda geldim. Haýsaýdym bilen gidip başladym ilki. 2011-nji ýylda geldim da men Aşgabatda. 11-de geldin ha? 2010-njy ýylda orta mektebi tamamladym. Mektebinde ýyl gaýdalynda. Aha. Onun 2010-njy ýylyň aýagy, 11-nji ýylyň başlary, 2010-njy ýylda ýa gutordyş dawarasy bolýar. O mektebi tamamlaýanda bar. Şoňa Rahman tuttuk biz. Rahman Hudaýberdi. Rahman Hudaýberdi tuttuk. Özüň bar kurlaşdyňmy? Ýok, agam 5 mi tutup berdi. 5 mi ulaşdy? Aha. O wagt men tananoklar. O. Onun şo gutordyş dawaramyzda Rahman aýtdy. Aha. Onun şo taýda menem çaldymam. Şeýlemi? Hem gutordyşymda hem özüm saz çaldym, hem dans etdim diýer. Onun soňa berik gaýtdym. Rahmanym görünür. O Rahmanym gördü. Onun noýabr aýdymy kara 2010-njy ýylda. Onun Rahman bilen toýa gidip başladyk biz. İlk Rahman mı gittin ha? Ýok, onun Mekan Şalmedow bilen hem gitdim men. Şeýlemi? Rahmanyň orty Mekan Şalmedow bilen gitdim. Onun Mekan Şalmedowdan soň Rahman Hudaýberdi bilen gittim. Aha. Soňra Maro bilen gidip başladym. Maro bir grup başdy. Bir grupda bir grup bolwa.
soyullara tügelime ara canlı sesse. O canlı ritimler, canlı sesler şon ýaly edip soň maro bilen gittim. Ondan soňra Anuş Muratdyr diýip. Ýöne uğur gören. Ýöne Rahman Hundaýberdi bilenem, Mekan Şalmedov bilenem, hemmesi bilenem. Şu adam O gidýän. görýän toýlarda. Şu adam gidýän ol men oň bilen gidýän, oň bilen gidýän diýip duramok. Şu esasy bir ortalygy saklap, şu esasy Atam öz başına da toýdup berdiler o. O diýjegem gapdandy bütün toýum ýokdyň tugeleme. Ene şu bäri gelmäkämem 2009-njy 10-njy ýyllarda Tejen şäheriniň özüne Aşgabatdan atly aýdymçylar barýatda. Ona şu iň esasy Hacı Ýaz Mähmedow köp barýady. Köpülence menem aňarda ýaşaýar. Hacı bilen bir salan toýun gawat geldim. Aňarda ýaşaýakam onu aňardan men tutýadylar şonda. Kiçikçe şeýle dawully videolarym da bar YouTube'da da bala. Hacı bilen o 2010-njy ýyl, 9-njy ýyl gidýän bar. Ýok, hem gawat geldim men aga. Onun 2010-njy ýylyň noýabrynda şo Rahmanlar toý edende Nur Muhammed Meredov bilen birinji ýerde gawatlaşyp. Sen salып turan eken. O şonu gördüm men. Şoň videosy bardyr şoň. Şo esas gawatlaşan toýmyzda şo neresi? Nurzanly. Şondan soň ýok boldy da bir aýmy bir ýarym aýda. O da Ağustos'da. Gatwoy. Zaten gepleşigimizi ýene dogam eder, saat bilen dogam eder, sizin salmaňyzda. Bolýar. Dogry dämi? Mehribanlar, gepleşigimiziň mehmany Atajan Eýup. Atam köp sawal. Illi soraw şeýle. Men bir ýerde özümden eşitdimmi, ya internet platformasyna gawat geldimmi, ya bir ýerde goýupsyňmy? Nazar Recep. Erwet ýerlerden tutturýan. Nätim zagas şeýle. 2013 mikaray 14. Yok, 13 ya 14 şon.
şu barabanyň bilýän has içkin giresim geldi şunu öwrenmek üçin has bir okuwyny öwreneýin näile çalynşyny näme Hat bir kamilleşeýin ýerdiňde dogry çalaýyn. Ha, dogry çalaýyn diýenler. Ha. Ondan şol maksat bilen şun okuwyny barabanyň okuwyny bilýän mugallim Halipa gözläp başladym. Aha. Onum has bir ustadan alsaň başgaça da. Nota boýunça çalýardy. Ha, hem nota boýunça çalýar, hem bir düzgünni bilýär, sana dogry maslahatlary berip biljek adam. Onun özüm kän gözledim meni. Aha. Nazar Halipany kän gözledim. Tap bilmedim. Nime tutup bolanoklar, tutup bolanok. Aýnaýam nazarym awat izbes hem aktyor hem sadanna. Ay ondan bilýän. Sada bolanna. Menem tanan. Meşhur oglan. Menem tanan. Aha. Onun bir Murat Arabov we artist. Murat Aradov. Arabov demi? Aradov. Murat Aradov. Artist. Aha. Ay bir gün Murat. Deň düşürak galy. Murat'ım dostumuz da ağalamyň dostu ýa-da. Ay bir gün gawatlaşdyk ben ağam senem artist, nazaram artistçilik etdi. Aha. Sen şonu tanan okmay diýdi. Ana sana gerek bolsa, görkellejiňi isledipdir. Aha. Ay şonu men gowtanaýan diýdi. Ay dostlar da deň dost emmes bir ýermişdir. Şonu men gowtanaýan diýdi. Ya şonu diýdim, şunu ýalak bir Halipa edip diýdim. Bir öwrenesim gelýär, bir gawatlaşdyryp bersen maňa diýdim. Aýanyň 2013 Tam şakalatlar ýeten bolýardym. Rekwizitta berip. Aha. Ondan 2013-nji ýyllar meni gawatlaşdyrdy be. Ağam bäşimiň ofisine alyp geldi mihmançylara. Nadary. Ondan ilki ýalňyşmasam bir ýer gidip çörek ýydyk, ýani kafede. Aha. Nadar bilen. Çörek ýydyk, soňam bäşimiň ofisiniň ýanyna. Şo bedewde köp. Kiçire studiýam batda meňle. Şo adam. Şo adam studiýa açyp be. Orada kenen hazır. Onu Aynı zanymyşda da eder ýaly. Hawa. Ondan şo taýda ağam bäşim tawarsyn ömrü dokuzun. Kän sunmatda maňa bir ýardam berdi. Şo Halipalar bilen duşmagma, kän sagurallar alyp bermäne bilýän. Bäşme. Onu hem ağalanmam tawarsyn gollaýar adam. Hemmeden gowurýar adam bäşimem, batyrym, bakam şok adam. Hemmeden tugolama yerli yerden. Körpe bolan gowurýar men bilýänim bar. Hemmeden gowurýar. Onu şey edip Halipa bilen gawatlaşyp bu maňa roklar öwredip başlady. Sapaklarla. Ne etdi? Notalary, sapaklary geçip. Menem şun ýaly bir video kamera alypdym da. Stoýkaja ulen goýup. Geçýärdik sapaklary. Ondan şo görüp otursam da taýagam ýalňyş tutýan ekenimde. Öňk çalyp berem. Öňk çalyp berem. Ne etdi? Han şu atacağını bir 2 saat şu taýagyn bermeni. Atam. Bir öňk ýalňyşlar ýandyna bir görke. Sebäbi ýa söwetçiň okuwçylar bardyr, ýeneler bardyr, ýa stepçiler biler ýaly. Öňk näme tutýan eken? Ay öň şeýle uzundan tutýan taýag. Bilýänmi? Kätede çalýan 2 saat käte. Öň şu ýalňyş bar ýandyma. Ýöni şeýle görkedeýin taýakda. Aha. Onun Nazar Halipa aýtdy, şu taýaklaryň özüne belligi bar ýerdi. Aha. Onun şeýle şu eliň şu taýda bellik durmaly ýeri bar, taýakda bellik bar da. Onun şeýle eliň şeýle elden şeýle açylyp ýapylyp bolla. Açylyp ýapylyp durmala. Onu şeýle bärde goşary işleýär, bärde de barmak işleýär. Haýallara udarda goşary işleýär. Çatda da barmak işleýär. Onun şeýle Öň bilemok diýen. Ýa öň bilemok onun şeýle oturanda şeýle oturanda hakyky barman şeklen oturşda şeý. Ona şeýle trigonik bolmaly eken näşe. Ana trigonik
üçürçü bolmaly ýa-da şeýle. Çalanda. Ýok, oturanda şeýle. Oturanda. Oturanda çalanda tapady ýok. Bah. Şu trigonik bolmaly, şonu hakyky barabançyk bolýar. Şeýle tutsa ýa şeýle tutsa, ana şeýle tutsa bolany. Görýärmi? Şeýle bolmaly, bolmalsy. Onuň dipçilerin arasynda diýäsler biz. Aha. Elin algan oklay diýilýär ämine. Hawa. Elin algan ok ýani şu taýagy näde gortupjan eken ipde. Ha. Taýagy dogurtsaň elin algayan eken. Bah. Atto be hayran alamy. Görýärmi? Hormatly, men birinji gede geçdi. Hatta tämet hadan nädälen öwrüne emirler ekeni. Awa şu gepleşe görýän mirzalar, ýaş depçiler. Awa dogry barýandyna hormat bilen gepleşiň mehmany atam maslahat berdi. Nazar Halipadan, Nazar Rajap'dan näçe wagtda gatnadyňyz ýanyna? 6 ay. Aýratyn bir öwredip şu atam salýan saatlar barmy Nazar? Barabany esasy kaku öwrenilýär. Diňe kaku. No, öwrenilýär, kaku öwrenilýär. Onuň baňa bir näçe ýaky nime uroklary barda. Piramida diýär, farşlak diýär, ýerite şu barabanyň öz uroklary bar. Adnoşny dar, dwaynoy dar diýip şonýala triolat diýip gönükmeleri bar da, depiňe geçmeli tapaklary bar, geçmeli gönükmeleri bar. Onuň 6 aýyň dowamynda gatnap alybilenjäm, allym şonu. Şeýlemi? Ýa. Onuň soňolum bir gruppa işe geçdi. Hadi soňonuň Wagt bolmady. wagt bolmady ýöne maňa diýdi. Sen nidi ürjedip öwren. Aha. Ýüregiňde näýilek barabançy bolasyň gelýän bolsa, şol bolýançaň öwrenmeňe dowam etdi elmidam. Şonu diýdi, bu dünýeden gideňde ýüregiň rahat bolar diýdi. Şol diýen barabançyň bolup bilmeseň dünýeden armany gidersiň diýdi. Bah. Şu ýüregiňdäki öz ýüregiňde näýilek barabançy bolasyň gelýän bolsa, şo bolýançaň durman zanymat etdi. Bah. Hayran alamy. Bah, diýmek onda siz Nazar Rajap'yň okuwçysy bolýaňyz. Ha, o. Şäherde okuwçysy bolýaňyz ýa-da näme? Esasda taýakdan başlan bolsa, bah, men ýalňysmandan özüňden isteme bir internet platformasynda maňa dowur salmany öwredim, Halipa diýip bir suratyny goýupsyň bile. Şol her halipadan bir gerekli adam almaly. Bizim Ustad halipalarymyz başga da eken. Başga halipalardan, haýsy halipalardan öwrendiň? Onda Atamrat Nuriýew we Türkmenistan Öwrendiň, artisti. Onuň Türkmenistanyň halk artisti Kerim Ilyasow. Meni ilkinji sahna mawy ekrana çykaranna Kerim Ilyasow. Söýleme. Birinji mawy ekrana Kerim Ilyasow çykardy. Türkmen teleýärimi mi? Yok, ýaş teleýär. Ýaş kanal, ha? Yıldızlar bu çocuklar diýip bir bilýän. Hawa. Şoňa çykdy da ilkinji. Näetme? Bah. Onuň şonda ay hüwes ýark gelýär da. Çykmaly. Hepde de bir ýedek, her hepde de bir ýedek. Ýazylýar da şo gep. Hawa. Oy her ýedek gepleşige owadan gelýärdim da. Näetme? Ýaltanma. Muallimden ruhsat alıp gayrat et. Men telewizora çykýan. Telewizorda görnýän. Ay muallimlerim begen ýatda şonu. Näetme? Onu diýmek, Türkmenistan halk artisti Kerim Ilyasow okuwçy bolýan, şäherde bolýan, sebäbi bir ulu gollap etipdir da. Görýärmi? Kakylyp çalýan sagurlar çalýanmy, başga sagurlarym çalýanmy? Yok, men aslında var kiçilikden diňe depin serdim men. Şeýlemi? Hawa diňe depin serýän, diňe dep bilen gidişýän. Ýöne soňky bir kilýäri pianina çalan bolýan, onuň şu täze daşlar ýurtdan geçip. Mene sagurlarmy? Hawa. Men pikir etýän gepleşdirdim, palawy men mükany para men. Hawa gapak ýapylan palawdy diýip
Yok. Perişan atam. Gel sağduran üstüne duralatam. Ha. Bulvara aslında 2008-2009 yıl çıkan Tadmural Bey. O yönü durly yerlere Haýsy ýurdun önümi ilkinji Şweýsiýanyň önümi be. Şeyle mi? İlk şu Şweýsiýada ýasalýa. Onuň Han Drum Panik ýa-da Han bolanna dep bolýar-da. Aha. 50 çalyan dep de 50 çalyan dep yönü bu dep değil ya yönü bunu sağlam çalıp bolýar-da. Bah. Hem ikisini bilýän birleşdiripdirler. Hem nota berýän sağdural hem dep. Belli bir afterramı çıkaramadım. Şunu var ha. Men internetden hem okudum şu ýadyma çyndyk. Düşündüm. Ýöne bir erheley sağdanna maşgalat ýasaýar. Şunu. Ha. Şunu men alanmaýam içil bolupdy da. Wagt ýaman çalyp geçe. Hayır, men bir kere internet platformasynda şu arada tanıştyryp duran gördüm. Ha. Benim ondan var, eşo doğru görmem. Geçirdim. Gepleşdimi doğru öwrenen şunu dip. Men wara internetde görýän her kim şeýip çalýan, ýaman aňsat ýaly be. Taşyndan seretýän bar, ýaman kynap. Näetdi? Ondan wara 3 ýyl muny nämetdim öýde edilsin ýastoýkada şeýip urnak goýdum. Edim gapyň agzyna urnak goýdum. Näme? Beýler geçdim çalyp geçýän beýler geçdim. Formasy öwrenip bolan. Öwrenip bolan. Ýaman kynap çalma. Be pianinede şeýle ýyllygyna gitýär tonda. Ha. Bärde tersine gitýär. Şu taýda onuň ýylynaky ton bu gapdalla. Şu ton gönü pianinede gapdalna bolajak galla. Gol iýe geçýär. Gapdalnak ton aljak boldan gapdalnak tesirmallala o gapdalnak tesirmalla. Dipçiň taýdandan beýnisi näçe bölek bolmaly? 4 bölek bolmalla. 4, ne? Beyni 4 bölek. 1, 2, 3, 4. Birinci saýtda näme başlamaly? Birinci sağ ellen başlayan. 1. Silni dolya diýär. 1, bu 2, 3, 4. Beýbe. Diňe dipçiliň kim ya? Hemme taýdandan kamşan ýaly onun beýnisi 4'e bölmüş demelmi? Ýok, naprimер klawiş sağduran çalýanlar käpölde bolýar. Bir eline bas çalýarlar, bir eline de sola çalýarlar. Meselem. Anni bunu akord çalyp beren ama nimesinde göre, istegine göre. Bizim Türkmenistan kujagymyzda size maşgada çalýan barmy şunu? Mene göremek çalýan bolsalar görerdim. Ýöne şu men nemeden matym bir Yahuda alym diýdi. Yahuda Balkan vilayetinde. Ha, dostum da. Yakup däme? Yakup. Dostum da. Yakupcan. Şu bir alyp çalyp berdi bolýan. Bir deňiziň arasynda çaldy da etdi soň goýdy. Görünmedi ha? Ay şu gapyň adyna goýmasaň. Ýerden. Beýbe, näetdiňe? Tek diýsiňem gapyda goýmasaň da öwrenip bolanok diýär. Atam, ondan wara men şunu wara gepleşikde uzak şeýlerden çalyp beräýdi. Dawa? Nälik görýär? Bolýar. Dinlärim, mähribanlar, mena muňa ilki ýanky diýsimler tugulmy palawly gahranyň diretdim. Näme täzawral, biziňem ýurdumyzyň ustad adamlary, şular ýaly täzawrary erkekde bolýar täzelikde, dostlar. Dinläň ginjaram.
Nime bilýärdin de ha yerlerini. Nime mi? Sesle milýän ya notla var diýdiň de mi näme? O not va mene muňa bara adam saýlayan instrument diýen. Näil haýly adam. Ýeti çalmasa sesi çykan o. Saljak mana mı? Sen uruklar çykmaz. Bah, hayran galam bana. Ýeti ursa gowy çykan. Ýöne kella diýin söýle. O. Peki. Nime mi toýlarda hatta salýam ata. Aýntak bir taýda kitip görem. Toyun başında bilýän bir akkyny ýumşak aýdymlaň üstüne. Toýda gitmezsat benen. Awa. Şunda var atam. Bilýän bir hili ýağış, kuşlar, Tigat. TV gaçyla zanlan bilýänmi? Zanlan hemme adım dırtdyk. Birden dinläýdim muny. Günne gara salasa. Tere. Ata meni teklip var. Yankı sarp beren zadım var. Şekile geçirelim. Neyle görüyorsun ha? Böyle. Atwa böyle. O kadar var. Üç köşkte. Böyle men aranjировка edin bu aşağı. Setinden kozu aranjırak et ha. Ne bir dinge bir yol instrumentten sağ duran çıkan yerine salmalar. Bizim yurdumuzda koyup şekile geç biliyor musun? Ya. Çeşme aslında damp duran. Men adam soğut. Sağ Tayin et gönü. Yer yanı değil mi? Yok arkaya. Boyun alansın. Bir klip atama soğut. Ana. Şu instrumentte. Ya bana tesir etti bu instrument. Ana görüyorum. Nihibestin de. Irskalın nereden gelecek belli Ay näme o. O arskal yok oraya. O arskallan arskalama qayıp bolýan ekenler. Belki näme bir halkymyz gowurur, dinleýijiler hazam gow kabul eder. Köp sawlatda bunu geçiräni ýanky diýişim ýarmyny. Kliben boyun alansın. Yo, mesele yok atam. Hiç mesele. Ne tüyün hoca verdin gepesi yazdım mı? Bir klip edip verdim. Ecem ya dost tapmadım adamlar diye. Ben inim söyledim de dur yani kenin neydi? Ne yana durma neydim bu? Canın sağolun. Canın sağolun atam. Atam inhas kılık kalsıvala. Bular Duruşuna aynı da etsinler. bular var ha. Täze barabanlar bular. Demek mi? Daşar yurtun şulara zakat ediyor mu? Yok, bular bäde ýasadyk. Ben bir dostum var Süleyman Bayramov diýip. Ay, guan sayramazı. Ha? Ha, o şoň bilen bileleş. Muny Şu ýasadyk. böyle mi? Projekt kiminki? Projekt menki. Temana hem veren, tema tapagan da. No, ýene onu ýasamakda da bir ustalyk gerek da. Tema tapagan bolanok diýen. Ha, o näme diýär? Ýani amal aşyrmaly ýa. Amal etmeli, amal. Amal etmeli. Atam bu nime mi? Bir plasmas ıslavdan, goşokdan mı? Yok, bu akril material, akril materiallan. Aha. Şu esasy urguň düşýek ýerlerini demir etdik ýani. Ýa-ni esasy udarym düşýek ýerlerini. O taýin demir oýduň galan ýerini Galan plasmas. ýerini aýyn etdik. Şunu var ya, hem kızdırıp toğuladım ya, yoksa ne tayin toğuluk materyaller mi? Yok, bu hemmesi şunýar bir list. Aha. Onun bunu ýa-ni Süleyman dostum ýerite özü, şunu şey toğulamak üçin özü ýerite bir gural ýasatdy. Ne? Özü ýerite üýtköşük bir gural ýasady, şoň üssü bilenem şulara şeýle şekil berdi, depin şekilini. Hayran alamel tuğulup. Adam eli kızıl gulli. Ya o inni şunýalak baraban yer ýüzünde ýok boldy şu. Dine bizde, sizde var. Türkmenistan kunjogumda dine sizde var. Yani aynadan tarayalkalatly hiç ýurtda ýok şunday. Nime 3-4 günlükde bir hepde 10 günlükde TikTok görüp oturuyor. TikTok görüp oturuyor, daşarıyor. Yapanya maksat neydi? Haýsy ýurtdan bilemem. Hayran alıp bir velosiped Türk bar ýa aynada. Gördün mü?
Onun oğlandan biri mağurut diyorsun. Hayran alamele motor nerede kan? Ben ne dedik bedenler dedi. Atacanım 2 milyon 1 milyon oğlu dedim. Sovar yandım. Instrument ya da ol dedim der. Ay ne attın ay girip göre atacanım problem dedim. Biz az öňde var ya sağ dedim. Gülüş bu değiştim de oğlum hakikaten görüp dur girip sana. Doğrudan mı deyip tuğulum. Süleyman Bayram Zanın sağ olsun dostu ölümü Süleyman Master deyip öz Master eti koyan yürütü logosu ama hayti deyipçin Kur'an'ı görüyor ama Süleyman'ın adı da. Türkmenistan'da dine Süleyman yazıyor diyorsun ha. Ya başka da yazıyor. Başka da yazıyanlar var yani tuğulama Süleyman Hasper ilk koşukta. Ustad Süleyman sağ deyip çarkayan toyu diye son bu da görmok diye kan toydu son. Tuğulum atam nesip etsin. Sağ ol. Doğrudan atazan Allah'ın näme gow Türkmen toylarymyzda, toyhanalarymyzda, bir arkadaşly ýurdumyzda, arkadaşlar serdarly ýurdumyzda, bir döwlet şäherlerinde, döwlet konsertlerde, daşary ýurtlarda Türkmeniň baýdagyny ýene nesip edenden ählisin 30 saatlar bilen bilelikde baýdagyny parladyk gel dostum tuğulama nesip etsin. Bir şeýle özüne çekkä sebäbi begenýän bizim ýurdumyzda da şular ýaly täze oýlap tapyp ondan bari men ilk rekko ýetdiretdim birinji gördüm men muny. Ýadyma düşýän birinji gördüm de ey bu neýdim toýda äkidip çalýam kanaýyp nesip etsin atam. Diňe toýda ýanglansyn. Sağ ol. Sırlar zatlar ama bir dip günü saat näme saat çap berjek. Jimini ne gonzalanylar da şeyle bir horozuk bir İngilizce paýmary oğlanlar ýüregini alýan maksat awdy operatörüm şoňuna goýulan näme goýulsa şol içine salyp tutsaýyş derejä ýetdi. Jimini aýşedi atam çap bere. Bolmasa wara montajy ýalňyz edäýmesin ýa-ni. O filtr sklat berip o renkin goýurar ýa-da. Näle görýär? Geleni verdi ýa roşny. Ýörün tam başdyra.
Atacan Eyüp bolmaňda 5 tane adamın adyny tutmaly bolsa kim bilek geçerdim? Top 5. Kendirme düşünýän, kän halifalar vardır, öz agalar vardır, dostlarlar vardır. Top 5. Şeylere bölüm edip almasak kıyınırak. İlke günden gönara ola düştük. Mehriban kakanyň adyny. Ola näme ilki bir size bir tutturmanda bir sağdur uruk duran halip. O arada söz yok. 4. Yaňam halipalar agdadyk. Yo söz yok. Ýöneştaýda Beýle halipalar göwnüden ok diýip hemmesem tugalym o. Ýöneştaýda agdamadyk halipalarymyz bar. Şu biziň ýurdumyzda iň bir meşhur bolan saguralla baraban, ödem elektro baraban, jugoy barabanam gowy instrument. Ýöne biziň ýurdumyzda esasy Köpslegüller ýalar. köpslegüller ýalarla elektro baraban. Onuň men özüm kiçilikden kompýuter elektro baraban çaljak bolsaň birazat aýtjak bolýan. Aha, aýt. Elektro baraban çaljak bolsaň hökman suratda kompýuterden, studiýadan başyň çykmaly. Şeýlemi? Şol hakyky bir ustad boljak bolsaň da, ana şol diňe sen çalanyň ýeterlik däl, elektron barabana sen öz bir sesleň bolmaly. Her kimiň depçilen özi bilýänler oglanlar, her kimiň öz sesi bar. Sadan, her sadandan öz bir döreden sesleri bolýar da. Şu sesler planning sesi. Bu planning sesi barabanşyklaram diýerler, onuň muzikantlaram, klavişniklaram diýerler, şu planning sesi. Bu planning sesi diýip. Men aslında kompýuter diýende kompýuter bilen näme tanışdy da ma. Ana şu kompýuteri maňa öwreden bir halipam bar. Şeýle. Ýa Anna Muhammed ağa diýilýär-de. Tanýam kan. Anna Muhammed ağa be. Ataşwel Muradowyň ýanyna çalýardy. Muzikant. Sadanna. Roşan kakadmy? Ana şol maňa hemme şu studiýa näme, ses ýazmak näme, asyl sample näme, nädip ses ýazmaly, nädip zuçat etdirmeli. Onuň şu özüň ses ýazjak bolsaň 3-4 san sesden bir ses ýasamalla. Onuň şu o nädip goýmaly, nädip kesişdirmeli, arassalamaly. O kompresor nädip bermeli, biraz daýawlandyrmaly sesi. Şo da hemmesini bir öwreden halipam Anna Muhammed ağa. Ona aýtmasak bolanok. Tuğulama çağalama babası ýa. O çağalama men babasy. Aýdasyn gelmedi ýa-jaşlarna. Zan taw Anna Muhammed ağa tanýan men. Emre goýan Anna Muhammed ağa hormatyň beýikdir ağa. Tuğulama näme? Görýärmi? 2 sany bir sadandan ýüze çykaryp bilen adam berenem Atajan Eyüp, beremne öz ogluny Rowşan meşgul aýdym seni saat Kur'an nazaryň ýanyna. Saatykçan tuğulama sunat arayna gelin we Rowşanam ýanyna da ömür bilen ömürde şollyk tuğulama. Agdy berlikde. Indiktor o şeýde. Öz elinden çykan öwreden şähertlerden bellek geçäýdi. Atajan Eyüp bilen ýazýan dedim, aýagalyna şähertden begenini 4 santy tuğulama. Alipa köp salam yolla diýdiler. Şo sonra beräý diýdiler, näme ýaşly adamlar da Atajan. Görýärmi tuğulama? Sen özüňem şolaň atmosferasyny geçirip görtüň da görýärmi? Hakyky. Indi şolaň bellek geçäýeli. Ýagam bellek geçdik, ağamyň oguljugy Dawutjan ma. Olay iň ýakynym da. Onuň köprak o taýak berenden berdiýärmi? Onuň Altymurat Babaýew diýip bir ýaş sagan namy bar tuğulama. Olam. Wa toýlamada atma çykýar. Täze çykyp şu wagt bir näme Toyota'da urup başlady. Onuň öz tejenimizden Hemraşka wa Hemra Babaday Babaday handan. Onuň näme bar? Bagdad ba
Bagdat, tuğöleme. Olan bawa daýhandan. Şeyle Baksa mi? toja berdiýsin ýanyna çalýar. Ha, tuğöleme. Sistemji bagsyn aýdaýmadan tana. Havay mülken, hara, yaş olanın var, atazan atlar, yadımda. Ay başga da kän tuğöleme ýaşa bolanmy. Gowzada öýkünýärler, gowzada çaljak bolýarlar, bilýärmi şu bir gowzada öýkünmeň özem bir üýtgeşikdat kanýarlar. Sağ bolsunlar. Hemmesine de Allahu Teala min üstünü arzu edýär. Mesela atazan, seninle bir hässet var, men şok hässetim, gatgo var ya. Bir näçe tane ýaş, lagara çalýan, derp çalýan oğlanlar mesen ýany urutdum. Maslahat berdim. Görüp oturan var, sana bir kısa naýdy ben bilýän ustady. Ýa ýaranjan bardyr, depçi. Şu adyna Zahan Marşyň ýanynda çalýar. Zahan Marşyň ýanynda çalýar. Teatrda işleýärdik. Okumy, ola konservatuarda okuýar, benim Medeni institutda okuýardym. Onu okudan boş wagtyň agşamdyny teatra barly. Onu yaranıp ses koýberýärdi. Onu nime çalýarda, yaranjan. Lagara çalýardy. Ey ağam diýär, bir hiç uğrup bileme ýokdam yaranjan, öňüm çalyp berer lagara. Bolun bir sürprizatlar salasın meýle, menem aýtdym, sen elektrony barabana geçdidim. Ay ağam men çalyp gören dadym däl ha ol dedi. Bar atazanyň ýanyna dedim, atazan eýüň ýanyna. Ağam tanaýan atama dedi, ey bir hilrak gören. Ýok dedim, mana maslahat berer sana dedim. Onuň gelipdir sen ýana. Geldim şu hakykat. Geldi. Men näme diýjek golan tuğulemene? Her kimiň bilýänmi? Şu başda urukmalla her kim. Onuň bala ulunna yaranjanam. Onuň şun ýalak menem ýaky diýsin ýalak Rahman bilen gidýän, Halil Amal Anuş bilen gidýän, Mekan Halmen bilen gidýän, kän kişi bilen gidýän. Onuň käýärem bile düşýär da toýda. Onuň ýarana jaň etýän. Yaran boş bolsa, sen de bugün Rahman bilen çalyp beräý. Ya Mekan bilen çalyp beräý diýip paýşe diýär. Görýän, gabatlaşýan. Ona şeydip onuň soň näme özüne grup bozup tapynýar, diýär. Dost tapynýar, şunu wagtda şey. Diňidi berýär da. Onuň öz başyna ana tuğulemini saatlyk bilen ýerine ýetirip çalyp berdi. Toýhanalamada tuğuleme, konsertlemede toýhanalamada yaranjan tuğuleme. Bellak geçmeli. Ummadyňa bir ýarana başga da kän oglanlar, maslahat berip. Kän oglanlar. Täze ata men näme üçin men şu bellak geçedim bellemen. Bellak geçmeli täze özüme borç atap edýän. Sen şonu ýaly oglanlar ýüze çykyp bilen oglan. Maslahat beren oglan. Ene dawa sen şunarsaň şeýle bolar. Käbirli dan bar bir öňbir çalnan baraban bolsa, öýe çalan barabanyň ene şunu men başgarak barabana geçsek bolýar. Sen edi şu barabany wöşkülün kämilleşerdiň diýip. Indi kim ihbarıma Rawşan agana tanamayan ýokdur Rawşan aga diýär. Men goýan agam hem dostum. Rawşan barabar şykgawa. Rawşan jana aýlaly häzir. Alo. Rawşan aga gowmýar diýerler. Agam janyň sagmy? Şükür agam. Şükür agam. Taňry erkasyn. Agam bir gurlaşyp bilýäňizmi? Ağam men şu geçilenýär gepleşigi Türkmenistanyň atgadan artisti sizin hem kardeşiňiz Atajan Eýüp bilen ýazyp otur bir näçe mehmanlarymyň haýyşdy boýunça. Indi Rawşan aga siz Atajan Eýüp'e bir istenlik bir soraw berip bilýäňiz. Istenlik sorawyňyz berim. Jogaby Atajan Eýüp'den alýar. Men şu soraw bereyim Atajana. Hawa. Ne telefon Atajana geçilen kar salam diýip edýäňiz. Rawşan aga. Assalamu alaykum. Gowmya delaňyz. Atajan gowsy tawa. Ay, tuğulem alaykum. Kynrak soraw berä-de Rawşan agam kynrak soraw. Hawa. Baraban barada. Ay issenlik soraw var Rawşan agadan. Baraban barada der atamyň adam kärçiligi barada soraw. Näme soraw soraw siz berýäňiz agam. Atajan var onsa. Aha. Arymjany bakmayan olansa. Sağol alypsan, taňar ýakan emriň zok bolsun. Yo Atajan men baha berip bilýänler ki Atajan ýaly oglum bary. Men öýe sağlymdan atamyz aýrasyn göremä.
Sağ ol Ali Pajan. Ben tek göreme atam canım sağ ol. Adam kıyafetlerin senin görüp diyorum çıkın bilen hasi. Sağ ol Ali Pajan. Taňar ýakan ömür uzak bolsun. Ay benim parra makam bu tek dağla fırını bir yer ki kap göreyim o. Bizimkilere bir çiğendir dedik bu. O ne diýip İnşallah. Ruşan ağa ne dip bolsa siz bilen bir gepleş etmek planymyz var inşallah ağamjan. Olur maşan olur. Sağ sağ bolsun ağa. Ali Pajan taňar ýakan janyň sag bolsun ömür uzak bolsun. Bolya. Kowlu bolsun atam, çowunu bolsun, soýlu Sağ ol. bolsun. Sağ ol Ali Pajan taňar ýakan döwletiň. Allah bolsun jigin. Mama wa de sen adam kıyafetin sen şunu oturdan beş yaşalay jigin. Sağ ol Ali Pajan taňar ýakan. Adam kıyafetin birinci yerde koyulýan o mullaga şey diýipdir, mulla kıyafet murat bar. Onu söýler. Aha. On saat. Aha. Mulla kıyafet murat bar. Awa. Sen yanıp duran jubileer şkolliya. Sen yanıp duran aydın şol, yanıp duran dit şolliya. Aha. Yerine senin diye fakirle Müslüman adam kıyafetini karap dursun diye. Birinci adam kıyafetini bu ya. Bak görýärm. Senin sunatın üstünden adam kıyafetini üstünden karap dursun diye. Awa. Allah. Sağ sağ bolsun. Allah. Sana varlaşak gitme. Böyle ýitama ağam baramyl giýje unnusy täzekden urunam. Bilýän bol waşan atam kin taraman to ona varlaşýar ya. Bolaram, zanyň sağ bolsun. Taňar ýakandam. Ýa, waşan tawa. Böyle. Şu yaş depçilere ne suadynysy yaş diýenim bir şu bir toý sakna bir kämilleşsek. Yaş toýu çykuran depçilere de özüň senem bir var bir halipalyk derejä ýetene bolan atam tuğulymyz mod arenasynda bir näçe toýhanalarda variant görkezene bolan. Dogry dämi ýani? Mine şu diňe bir şu zatda durmalylar, ine şeýdi bolmaly ýaşyny, ine şu ine variant ýatanlardyň. Dogry dämi? Size başka kimde var? Hiçimde yok. Dogry dämi? Öz tapanlardyň, ine tema berdiň Süleyman zanym amal etip berdi şunu. Yaş tepçilere näme maslahat berýär? Gelecekde özüni bir ustad bir sadanny bolmak üçin. Aýş esasy yaş tepçilere birinji gerekli töwüs. Hewese. Şu hewesi bolmasa hiç sad edip bolanokda. Ýaltanmalar ýa. Diňe şu hewesi bolmaly, onaň şu kämer da diýerler-de şu ay instrumentim ýok, nämesem kam diýerler. Nämesem kam, men ýaş tepçi instrumentim ýok. Şu menem instrument öwrenmedim diýdim ýa. Awa ýa aýtdyň. Menem instrument öwrenemek ýöne şu hewes diýýän adam gaçan soň çalasyň gelenokda. Şu hewesiň baka, şu ýankyal sen balona çal ýa bolmasa şeýle bidire düzüp çalýar, çal ýok man şon. Şon çal hewesden onuň hemme adam ýuwaşyk bolup gitýär. Esasy sen şu tarapa ýykylmalylar sen. Şu bir zady arzu edýän bolsaň, şu tarapa köpräk näme diýe bir nakl bar. Almiýesin gelýän bolsa, almaly agazyň aşagyna ýat diýerler. Şu şemala gaçar, ol biri gaçar diýerler. Şoň üçin sen şu ýolla bolanyň hemme zat ýuwaşyk bilen. Düşündüm. Esasy hewes biram köpräk repetisiýa. Indi şu ýagda ýamyr näme deýin? Mesal üçin men teatrdan çykyp geldim-de. Teatrdan çykyp geldim. Mesal üçin teatrda bir düzgün we hakyky bolmaly, düzgün saat 10-nyň ýerden saat 10-nyň bireçeni taýýarlyk görmeli. Awa, bireçeni näçe saat bar? 10, 11, 12, 1 3 saat. Şondan köp şol sahnada kenzanmaty etmeler şu artist. Şu artistin öňki ýa tutan tekstim ýa-da beýnisinden çykyp urýar şol. Düzgünü ma. Depde mesal üçin sadanna näçe wagt özüni zanmat etmeler bolýar. Depde bar, bu ýanky sport diýen ýalatda bu dep. Dep diýenler azık başgaçarak bolýar. Depde 8 saat dakansa zanmat etmeli. Şoňa çenä? 8 saat ýedi bilmeseň 4 saat, halis edi bilmeseň 2 saat etmeli. Sebäbi näme üçin? Bunu
8 saat diýenim bölüp napyrmer 2 saat bir gedek, onuň ýene yarım saat ýaldyň janmaly ýa-da diýişiň ýalak. Onuň ýene 2 saatdan 4 bölege geçmeli bolýar. Sebäbi bärde sen beýniň bir pikiri, bir ritmi sana komanda berýär. Sen iliň diýeneden o. Iliň ýençmeli. Düşündüm. Iliň ýençmek üçin hem köpräk şu uprajnaýan ýani köpräk gaýtalamadan iliň diýeneden o. Aslında dipçilere mena bir sporda girýärken ýa. Dogry näme? Ýa-ki diýjim ýa. Hareketde durýanda. Şu sportsmenler top atmany näçe gerek gaýtalap öwrenýärler ha. Edilşon ýalak bulam şu metronom açyp şu toşna çalmany gaýtalap öwrenmeli. Düşündüm. Ol şol şu nagaradan näme etýärler, barabara etýärler. Şol geçseler hem başta şu öň nagara çalanlar bilirler ya. Onun şu öz bir wagty var şu. Şu 4-5 ýyl geçýär, onuň ilaçlyk gitýär. Bolmasa bir hile bir da ito ýalak bolup durýar şonda bilýär. Onuň ýuwaşdan açylyp geçip gitýär. Şu ýa-me ýigit kyssanlar tuğdana wagtynda bir şey diýär. Şu hertiniň öz barmaly ýeri we köpräk çalýa. Şondan sen öz zanymasy edişiňe bagly. Geçmek bar ha. Köp kişi ýürekden geçip 2 ýyl 3 ýylda geçip gitýär. Hayal azanymasy edip şu arada algylyklanyp 5 ýyl 6 ýylda geçip gitýänler hemma da. Yine şeyde sorup Türkmenistan'na en ilki haýsy barabanşyk Türkmenistan'na? Türkmenistan'da var ha. İlki barabany bir meşhur eden Türkmenistan'da diňe. Öz watanymyzda, ýurdumyzda. Türkmenistan'da barabanşyklar diýilenler ilki bilen şu Güneş ansamblynyň barabanşygy we Rişat Şafiýew. Esasy şol gözüňizde gelýär-de. İlkinji bar. Güneş ansambly. Soňanyň Destan ansamblyda öwadaga we öwelçek. Baraş wadım öwadaga. Wadım kommunikasiýa. Şol esasy biziň Halipa barabanşyklarymyz. Onuň kakylyp çalynýan, elle çalynýan saguralymyzda da halk artistimiz Türkmenistanyň halk artisti Hakberdi Allamuradov. Hay Hakberdi. Döwürdeşleri, kardeşleri. Düşündüm. Inni näka Hakberdi öweda olar näme ýaşly adamlar, halipalar. Şu ýaşlara top 5 bir ustatlyk eten sadanlar, dipçileri köprekdiňde diýip kim maslahat bererdi? Öýdüňiz goşaňyz, öýdüňizde mesela 5 tane. Seret her kim Hertini bir aýratyn, ona düşünýär. Men ştada birda da aýtyp geçip bolýanam. Men özümem ýanky özümde mysal getirip koýdum. Bir halipadan ses ýazmany öwrendim. Bir halipadan sahnadan özüň alyp barmany öwrendim. Bir halipadan sahnany edip çykyş etmeli, nädip telewizionya düşmäni öwrendim. Ol men şundan bir zada öwren, bundan bir zada öwren diýjekler. Umumy jogap berjekler. Kim jogap näme ber? Zaten ol ötkürüm. Kim ýüregine ýakyn bolsa, şondan öwrensin diýjek. Köpräk ikna. Şuat her kim bir hilrak stilde çalýar da bilýär. Her kim bir hilrak stilde çalýar. Kim öz ýüregine ýakyn görýän bolsa, anda şoňa tarap ýykyly bermeli. Düşündüm. Gatygowy. Siz atajan töwelemi toýhanalarda öz eginesin usta sadanna adem bolup Baba Hanyf bilen töwelemi kän gabatlaşýaňyz. Ikiňizem usta, ikiňizde de hormatlaýan, ikiňizem gowy görýän. Ilmidama bäsleşdirýär adem bolup keňizi. Şu arada belli geçen sebep var näme sonra goýuş wagt berbotirka bilýändir, sen kiňizem dinleýijileriniz, kiňizde de hormat goýan dinleýijileriniz. Atajan pikirini bir bilaýelip men
Gepleşik adym bolan hem ýazak ne diýip bolsa. ne diýip. Onu o taýda adym bolan o pikirini biler. Adym diýär, adym bolan hakykatda adym zanýar. Siziň pikiriňiz? Ay, näýilek diýeň? Biz arasynda düşünşibem çalyp görýäs. Ene gydyk geleri. Bir taýşyn ýaly boldy da, Göktepe'de bir taýda. Dawai diýdik, adym diýdik. Sen çalýan, men çalýan, sen çalýan, men çalýan, sen çalýan, dawai şey edip çalan bolýar. Aýşe o çalýan, men çalýan, o çalýan, men çalýan. Hawa. Şey edip çallyk. Aha. Sazam gutuar da. Hawa. Her kime bollum diýär. Hawa. Dogably bolsun näderlerde. Yo, bollum saz gutuardym diýär. Hawa diýär dawai. Yo, bu bolan o. Dawai täzeden. İkiňem durmaly, aldyňa ýarşyp çalmaly, beýip çalsaňyz bolan ok diýerler da. Aýanyň bizem täzeden başlap, bana bir badar çalp başladyk goýun. Durar ýerde duramyzok da o. Aha. Onu Gitdiňiz. Aýda ordan sakladylar durdy. Boldy goýundy. Wani dogran saparfam başda. Ay mikrofon aldy danym. Depçiler bollen häň o siz bilen şükür bilen gulamam siz ýaly ýaşmandyr diýär. Ay ýatdan çykmasak toý boldy diýip bara gördüm ýadyma düşýär. Tugele mesela var atasan siz ilmide ama adem ol keňiz adem zaman keňiz ilmide ama tugelemi ne çeýlen we toýhanalarda sahnadan düşman gelýäňiz. Hawa ya käbir toýlar diýerdi depe bal edýän adamlar hökmal keňden tutýarlar. Dogry gerek şol. Aslında o taýda var agdy beriliň şaş iki keňden saran no var ya. Onu ben sonra o adym ulawerk gördüm. Onun adym zanamay diýe, gonjaga diýe agam diýe, biz ya siýetin çykarmasa atasan kim gülýär çalýar, o diýe. Ondan sonra telefon alýarlar, ýene diýerdi kim o çalýar, o çalýar, bu çalýar. Başda ýa-da. Şu başda ya diýär diýär. O bir sözüne aýdanda maňa adym aýdy, şu atajandan başga mene gödöňü de getirip bilemok diýär. Doğrudur şu. Doğru. Menem adymdan maşhur adam getirip. Atajandan başga mene gapdymda diýär bir taktada çalmana gödöňü de getirip bilemok. Halipalar deýişdi gurrunda öz egini istemden diýär. Döwürde şda. Döwürde şda. Döwürde hakykatda. Tuğulum men gowjaga bardym. Hawa. Gowjaga sebäbi bar atajan bir näçe siziň dinleýijileriniz şol sorag berdiler. Yani adımla aýdyp oturmuş, şo soragam ber atazany edip bolsa gepleşiklerimiz ennikdanlar o adym bolýanam çağırar inşallah. Atam janyň sag boldun, menini sana iň soňky soram şundan sonra berjek, arzu etsek. Gepleşik göremler sana köp sany göremden gepleşikler tanışdym. Ýa. Şperden görýän? Ne şperde? Sen durmuşsun, maskala, sünwatun, ýaşaş atmosferaň, howa perdeden bärdi. Ene şu. Sanatda. Şu perdeden aňyrda sen bir näçe bir iň ýakynly gidiren adamlaň bar, ähwanna. Arşda berman geldi. Atajan Eyüp, awa sen tugulamy halkyň bir sevýän sadanyny bolup halka hyzmat edip gelýän. Awa sen şu akşam toyun maram bolsa halkyň göwünü tapjak bol günnüz bar putlak gep çalp ber gaýdýan. Şoňa bir halkyň bir sag bolsun alan oglanyp arşdan perman geldi. Awa atajan sen bir senden giden edidilen ýeke adam çağırıp bilemen şoňdan türk gidýän. 24 saat sana mümkinçilikler edýärler. Ýene bir adam. Zaten kellanda 4 tane bir kustana adamlar o mehribanyň aýlanjagyny bilýär. Ýene şonu da bir adam almaly, şonu periştelerden kimi sorardyň? Bir adam. İki adam sorardım diýär. Kakam Pahir. Ýene Kakam Pahir isleýişim ýaly agam maksadam isleýän. Sebäbi ikisem bar sunwat işgär, ikisem maňa ýakynna, ikisinden hem
soramollatlam kan şu an. Siz şun taýda näme derdiňiz? Siz bolan bolsaňyz maňa şu taýda. Sebäbi sen her bir ýerde diýdiň-de. Soňkda görünen oklaýlar diýip. Hakykatda ben öýe pikirim atam. Onuň näme durmuşda bu zatlar. Adamyň başyna her ýylda gelip bilýär, adam bilen jan saglygan bolup bilen ok arasynda. Şu ikisinin yokluğu neden tuğulum atam? Temir 9'u düdü sağdan ne diýdi? Ne tuğulum sağdur, yerine sağdur, yerine maşgalan tuğulum maşgala yerine. Şu an seni daşından görseler hiç kim zat yok atazanyň diýendirler. Yönü şu ikisinin şu iki tane pederlen yokluğu egini gösterýärmi? Olar esasy bir sütünne, olar eginin kän ýerde gysylýar. Yani adama bilen arasynda bir maslahat etmäne hukman bir gerek de. Ol dogan bir başga, enata bir başga diýär. Enataň öz berýän maslahaty we doganyň berýän maslahaty bir başga. Aýratynda herti dünýäsi başga diýilýär. Akabaň öwün dolup bilen oka. Ol kakan ornu başka. Şeýle. Kakan ornu başka. Doganyň ornu başka. Kisiniň hem ýatan ýeri ýokdy. Bu sünnetini atam men siz bilen gatnaşan agalyň bilen bir näçe ýyllar duýdamak bolup ölen tuğulumy agalyň hemmesi agdy bir hozurda tuğulumy awar birinde toý bolsun ýa-da aýda golundy ýa meselem hemmesi üçýäňiz. Şoň üçin agdy berligi dogam etsin. Allah za mehriban käbäňiň zany sag bolsun. Hazanemizin bizim adymyzdan köp salam diýip. Pederim bir kıvılağım yatanları yaktı olsun. Yakup ağamın halifa, maksat halifan, o mehriban ağam, Allah canı uğursunna yatsınlar. Baran mekan cennet olsun. Tebebi şahirde şeyle cümle var diye yok ben. Ece hakta kâyan yazılıyar, koşkular kaka hakta köp yazman hacatı yok. Dini kaka için bu perdent dol kaka şundan başka kâyan da atısayan yok diye der. Hükman tuğratda kakamy bir öz yaşan döwrümde bir arda etsek bolsaň akylly, tertipli, gow ogul bolup yetişden kaka elmedama ardadır diye. Hakik. Atamcan. Sanyň da boldun bir gepleşiň soňunda bir aýdasyň gelýän öz dinleýijilerine ýakynlaňa näme aýdasyň gelse arkaýy näş kamera ýüzdelip gelýän gonçalyna toparymyz bilen birlikde bu näme diýip edenden sizin özüň bir bu taýýarlyk görýän studiýamda. Sağ ol. Bu esasy agda bir toparymyzda da sündüp arzuw edýän illeşlermede de durmuşda işlerine ulu üstünlükler kazanmaklarını arzuw etýän. Illeşlerimizin hem elmede ama toy bayramlarına şeýdip bilen hyzmat etmek miýeser etsin. Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaly gahrman serdarmyzyň taýasyna o ýurdumyzda elmede ama toy bayramlar tutulup dursun. O bizem näme şu toy bayramlarda hyzmat edip durany. Atamcan köp sag bol. Şeýle agarduglaryňa, peýagarduglaryňa menen goşulýam. Sebäbi aslynda şu men gepleşimiň, açmamyň asyl maksady hormatly arkadaly gahrman serdarymyz halipa şagirt mektebini ýola goýup berdi. Sebäbi men şu watanyň şu topragyň ýaşaýjysy suňa diýişgär bolup şu mektepden peýdalanyp bilmesem onda men şu watanyň ogly bolmadym. Dogry dälmi? Men şu mektep has bir giňişleýin bolsun hem şu işeden ustaddan halipalan eden işlerini yaş suňa diýişgärlerim görsün, gyzyklansyn, tanasyn diýip has bir giňişleýin ýazdym. Onu bu gepleşigem näme tugulamy bu atdy hebeden bir 60'dan owragy diýen ýaly ýazyp bar ýa-da. Onuň ýaşlaram haýyş edip başladyr. Ýaňmursun oto urçak bolýanlar. Olar da geçmeli ýol diýip açdym. Tamam. Dogry dälmi? Şoň üçin şu zatda bir ýolun herdi aýra. Aýra. Hawa. Olaň herdi aýra.
Ay men inne urep ber. Ha, soň için atam zarmara şu zatları, şu owadan dünýäni bir rahatlygy, Allah şükür rahatlygy arkaň oturup bölüme näçe saatlar ikimiz dörejlik gurrun, dörejlik söhbetlerini, sizin salmaňyz ajaýyp sağlary, zatları diňläp otur. Dogry dälmi? Hakyky. Şu zatlar geňden bile mümkinçilikler döredip berýän, giýjesin, günni edip işleýän, o zähmet çekýän öz watan üçin, topragy üçin, Türkmen halkynyň lideri, gahrman arkadamyda, arkadar gahrman terdarmyda tüýsürümden özüm bir sungat ýüregimden, sungat işgäri hökümini gatullyka minnetdarlygyma edýän. Allah janlar sag bolsun, tutýan tutumly işler ilmide ama rewaçlyklardan rewaçlyklara beslensin. Mehribanlar ne özüňiz şaýat dolatýarsyňyz, bugun geçilen ýoluň täze sanyny bizim usta sadan namy Türkmenistanyň at gadynyň artisti Atajan Eýup bilen elbetde döwlet ozog diýsem ýalňyşamyz ýok, sebäbi öz bir taýýarlyk görýän studiýasyna ýürüýdi, mihman bolduk. Indiksanlaryna näme, haýsy mihman çağırmaly, haýsy sungat çağırmaly, onu öz testirde ýazýan. Näçe köp testir ýazsaňyz şo mihman bilen çağırýar, gelmäni ýaltansa ulugma da şükür näme, hormatly arkadamyň arkada gahrman serdamyz açyp beren gül ýaly avtoban ýoluny düşýäni gidiberýär. Şoňda tesir köpräk geldim. Ýurdumyz östün. Diňe bedew bady bilen öňe diňe diýen ajaýyp çygar. Her berýim ýüregimde gaýnap joşsun. Men seni gowgarýan. Sen meni ýigrenme.